Arqadagyl gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň bagçylyk pudugyny ösürmek babatda zähmet söýer bagwanlara berýän kömekleri gollawlaryň netijesinde ýerlerde meýweli guru bagly ýer bölekleri emele gelýär. Bagwanlar ýetişdirýän baglarynyň her bir düýbüne daýhan ihlasy siňdirip gönüjaý ýa-da edýärler. Ýa-da bir kemsede getirilýän baglaryň meýwe getirişe mütköşük bolýar. Muň şeýledigini baglaryň şahalaryna düzüm bolup gözüňi dokunurýan dürli görünüşli meýweler göreňde aýdyn göz ýetirýän. Ilmyň gazanan öňdewerji tejribelerini dürli görüşli meýweli baglar ýetişdirmek işlerini özlerine nusxuluk ýol ýörülge edinýän Mara welaýatynyň Türkmengala etrawynyň täze dünýä geňeşliginiň ussat bagwanlarym meýweliň has öýtgeşik görnüşlerini ýetişdirmekde tutun ýerli zähmet çekýärler. Ak bazarlarymyzyň bezegi bolup alжylyň ul islegine eýe bolýan datly meýweleri ýetişdirmekde ýa-da zähmet çekýän bagwanlar baý iş tejribe toplaýarlar. Öz işine ussat bagwanlyň maşgala agdalary bilen bölüp berilen ýer bölegini ýetişdirýän baglaryň arasynda almanyň, erigiň, şettalynyň, garalynyň, armudyň, üljäniň, özümdir naryň onlarça saýlama görnüşleri bar. Şu ýyl meýweli baglardan bol hasyl almagy başaran bagwanlar şolary erigiň we beýleki meýweliň eçilen bol we datly hasyllaryny ýygnamak işlerini gurumçylykla alyp barýarlar. Baglardaky gözüňi dokunurýan erigiň bol meýweleri ussat bagwanlaryň çeken pek we halal zähmetleriniň ýerine düşendigini habar berýär. Öz çeken asly zähmetiniň köýürini görüp ýaşaýan zähmet söýer bagwanlar ýurdumyzyň bazarlaryny dürli görüşli meýwe önümleri bilen bolelyny öpçün etmek işlerine münasip goşantlaryny goşýarlar. Käriniçi bagwanlar bölünip berilen ýer böleklerine daýhançylyk tejribelerine dayanmak bilen meýweli baglaryň nahallarynyň dürli görüşlerini ösdürip ýeşdirýärler. Daýhan zähmeti siňdirilip biziň howa hemem toprak şertlerimizde dornukly bag nahallarynyň uzuklary uzaýan hatarlary bagwanlaryň öz kärlerine bolan höwetlerini hasam artyrýar. Ussat bagwanlar öz ýetişdirýän meýweli baglaryň nahallary bilen eslegi görä edary kärhanalary, hususy ulgama deýişli kärhanalary bagçylyk bilen meşgulanýan adamlary öpçün edýärler. Hormatly prezidentimiziň bagçylyk pudugyny ösürmek barada edýän bemeşwer aladalaryndan ruhlanyp zähmet çekýän bagwanlar bagçylyk pudugyny öňdewerji tejribelerini ornaşdyrmak bilen baglaryň hasy ýokary hasyl berýän görüşlerini ýetişdirmek barada uly işleri alyp barýarlar. Daşary ýurtlardan getirilýän meýwe önümleriniň ornuny tutup bilýän bu datly meýweler toý saçaklarymyzyň bedegine urilýar. Zähmet söýer bagwanlar bagçylyk pudugyny ösürmekde berýän himayet gollawlary üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arqadagymyza hemem Arqadagly gahrman serdarymyza özleriniň alkyş sözlerini beýan edýärler.